Hemmäňize salowmaleýkim hemmäňize jan saglyk arzuw edýäs ine görşüňiz ýaly birküç gün mundan öň kiçiräjik ýaryş geçiripdik indem şu gün şoň jemini jemleýäs indi haýsy ada köp ses gelse şol ada aýdym düzüp bereris diýip size söz beripdik indem oturyp sanadyk. Ençe ençe atlar ugradypsyňyz. Sag boluň ilki bilen şeýle gatnaşanyňyz üçin. Ýöne ýaryş ýaryş bolýar içinde haýsam bolsa biri ýeňiji bolmaly. Şoň üçin hem ýeňiji bolan at. Bägül ady. Bägül adyna köp ses geldi. Bägül adyna köp ses beren diňleýjilerimizi. Tüýs ýüregimizden gutlaýas. Siziň. Ýeňişiňiz bilen indi nesip bolsa ýakyn günde şu ada biz täze aýdym döredip bereris. Nesip bolsa size ýetireris. Indi näme ýeňiji bolup bilmedik atlar bar. Sizem gynanmaň nesip bolsa bun ýaly ýaryşlary ençe ençe geçireris. Sizede hökman nobat geler. Siziň adyňyza-da aýdym dörederis. Ýöne gatnaşanyňyz üçin size minnetdarlyk bildirýäs. Sag boluň. Mundan sizden etjek haýyşymyz ýene biziň kanalymyza agza boluň. Şonda bizdäki täzelikler bilen göni tanşyp bilersiňiz. Gatnaşanyňyz üçin ýene bir gezek sag bolsun aýdýan. Ýeňijiler sizem tüýs ýüregimizden gutlaýas. Nesip bolsa ýakyn günde siziň üçin şol ada täze aýdym döredip bereris. Sag boluň.